Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bir musulman doğanımız soraptır. ChatGPT di programı bar. Şoňa din urundan sorag bersen jogap berýär. Şoň berýän jogaplary dogrymy diýipdir. Musulman doğanlar ChatGPT'in din barada berýän jogaplar dogrymy ýa-da ýalňyşmy diýmezden öň musulmanlar şu soragyň jogabyny bilmeliler. Aslynda ChatGPT'den din barada soramak dogrymy? Ine şu soragyň dogry jogabyny bilsek, bu doganymyzyň soragynyň jogaby öz-özünden belli bolýar. ChatGPT'den dini soraglar soramak dogry däl. Sebäbi her ogruň öz soralmaly ýeri bar. Islama degişli, dine degişli soraglar akydasy dogry, ilmina inanylýan, inamdar musulmanlardan soralýar. O da ya alim bolmaly, alim tapmasak, alimler bilen habarlaşyp bilmesek, alimlere salgylanyp jogap berýän talipler bolmalylar. Emma ChatGPT musulman bolmaýanlar tarapyndan düzülen bir programma, eline bar bolan maglumatlardan sana jogap berýär. Ertirki gün şonu elinde saklayanlar dini ýoýmak üçin, insanlar adaşdyrmak üçin islam barada ýalňyş maglumat goýsa, sana şoňa görä jogap berer. Şonuň üçin musulman doganlar islama görä ChatGPT'den dini soraglar soramak dogry däl. Dini soraglarymyzy akydasy dogry alimlerden soramalylar. Alimler bilen habarlaşyp bilmesek, alimlere salgylanyp jogap berýän din urundan okan taliplerden soramalylar. Şu ýerine de goýuns bermeli, din barada sorag sorajak kişimiziň akydasy dogry we inamdar bolmalydyr. Her özüne ahun, molla, müfti, pir, imam diýip ýörenden her selleli, her sakallydan dini soraglar soralmaýar. Ady ahun, molla, pir, emma bir sürü bidgatçylar bar. Ady müfti, ady imam, emma hakykaty gizleýänler bar, dogryny aýtmaýanlar bar. Dini ýoýýa, nefsine görä jogap berýär, öz pikirini goşýar. Bidgatçy sopydan, tarikatçydan, habaşydan, tekfirciden we şuna beňzeş adaşanlardan, bidgatçylardan din barada sorag soramak bolmaýar. Sahih Muslimde gelýär, Muhammed bin Sirin rahimahullah, Muhammed bin Sirin diýänimiz musulman doganlar tabiinlerden, ýani sahabalaryň okuwçysy. Muhammed bin Sirin diýär, inna hazal ilme din, fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Bu ilim dindir. Dininizi kimden alýanyňyza seredin, ýani dini kimden öwrenýäniňize seredin diýär. Şu sözler biz ähli sünnet musulmanlar üçin ilim öwrenemizde kada kanun bolup dur. Ähli sünnet musulmanlar her öň ýetenden din öwrenmeýär. Ähli sünnet musulmanlar her öň ýetenden din barada soramaýar. Ähli sünnet musulmanlar sorap, idap, akydasy dürs, Qur'an we sünnete görä amal edýän ähli sünnet bolan alimlerden, inamdar taliplerden din öwrenýär. Saglygyňa ser etdirjek bolsaň, Luqmanyň gowsundan gowsuny gözleýän. Ýa-da bir zat satyn aljak bolsaň, gowsundan gowsuny gözleýän. Dinne de şeýle musulman doganlar. Din öwrenjek bolsaň, din barada sorajak bolsaň, Qur'an we sünnetden delil esasynda 4 mezhebe görä, selef-i salihine görä din öwredýän akydasy dürs ähli sünnet musulmanlardan öwrenmelidir. Elhamdülillahi Rabbil alemin.